I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. Ilki bilen özümizi barada tanyşdyran men alyp baryjy ýagny şoumen Täçberdi bardy. Ýöne menden ötüren şoumen bar eken ýanymyzda. Elbetde ussat halypa Maksat Söýünow. Muny aýdymçy diýip hasaplarmy ýa sazanda diýip hasaplarmy ýa kompozitor islegine görä ýa bolmasa bir degişmeli adam diýsegem bolýar. Umuman halypa. Döwran wideoda degişme atly içiň gysmasyn atly gepleşikde seni hoş gördük. Salowmaleýkim ilki bilen. Waleýkim salam. Senden öňçe halypa dogrusda wideony tomaşa edenler bilen bir salamlaşyp alaly ilki. Essalowmaleýkim şu wideony tomaşa edýän mähriban dostlar Döwran wideo ulgamyna atly gepleşigi dälde bu Döwran wideoda degişme içiň gysmasyn atly gepleşigiň birinji sany siz bilen Täçberdi Bally hem-de meň bilen Maksat Söýün halypamyz ussat halypa hem gaşy diýsegem bolýar bagşy diýsegem bolýar Näme diýdiň aga? Indi senem bir salam aç. Oňa men çaý. Salowmaleýkim. Hoş gördük hemmäňizi. Ekranymyzda Döwran wideo. Allajan janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Bizem näme nesibämizi çekip Moskwa işlärdik geldik weli. Hudaýa şükür kärimiz bilen toý märekelerde degişme gülüşme bilen gezip ýörüs-de. Umuman iliň hyzmatynda-da. Umuman iliň hyzmatynda. Ýeňlekde. Birini öýerýäs, birini çykarýas. Garoçim. Konsertlerde. Na, hakyky, dogry aýdýaň halypa. Sözüň özüň bagyşla, biz aslynda bu gepleşigi degişme diýdik, dogry dälmi? Degişmä başlaýar onda. Durmuşda ilkinji gorkyn zady halypa? Hä, şägirtjem, ilkinji gorkan zadym birek-birekden ýitirmek iň gorkan zadym şol. Meň aýtjak bolýan zadym birem ýylandan gorkýan. Ýylan bolanam mysal üçin ýylanyň her hili görnüşi bar adama degmeýän ýylan bar adama degen ýylan bar haýsy? Şoňa görä şäherçe gowy ýatlatdyň. Ýene bir zat aýdyp geçeýin sözüň agzynda. Biz ine ýylan diýip käbir ýerde aýallaram ýylan diýýärler öýlenen erkekler men öýlenmänsoň bilemok. Может haýsy sende? Sen şol Hawa men esasy gorkýan ýylanym öýdäki ýylandanam gorkýan oňada boýnum aljak. Sen öýlenmänsiň hali hiç zatdan habaryň ýokda. Ol hakykatdanam şeýle welin. Ýöne ol ýylan çokup çokmaýada. Dili erbet çokýada. Ha zäher. Zäherli, zäherli dillerini çökse. O zaman öýdäkiň priýomyndan gorkýan. Ha. Ol priýom açanda bolýar. Irden biz indi postoýanny oturyşmada gije daňdanrak gelýäs. Aý ondan soň näme ýagdaý gowy bolansoň gepleýäs eken. Priýomam azanda çaýda. Indi meň gezegim diýip şol priýomyndan gorkýan dogrusu. Diýme. Allajan. Ýöne obşim gowy Hudaýa şükür gowy maşgalama düşünişip ýaşaýas. Hawa. Eý meň gaharym gelen wagty ol ýuwaşy, oň gahary gelen wagty men siziňki dogry diýende priýom daýawarak gelip başlady. Aha. Hawa. Tak, düşnükli. Ýylandan gorkýaň. Bolýar. Indi ýylandan gorkýan diýdim, şu ýerde men bir sorag berjekdä. Şu sorag şu wideony tomaşa edýän Ildeşlerimize, erkeklerimize esasy. Aýalyndan gorkmaýan erkek barmy bu dünýäde? Kommentariý ýazyp galdyryň hökman suratda. Haýsyňyz gorkmaýan bolsaňyz göreli hany. Näme sorag diýsek bolýar muňa şägirt. Gaty ýagdaýly sorag. Gowy gowy soradyňyz. Aýalyndan gorkmaýan erkek barmy? Hawa. Şol zerarly köp dostlarymyz, mysal üçin, heý, köp ýigitler aýalyndan öz diýenini etdiribilmäni, dostlaryndan aýrylyp ýören kän, doganlaryndan aýrylyp ýören kän. Heý, şolaň şoň diýeni bilen ýöräp, köp aýraçylyklary men görüp ýörün-de. Şonuň üçin şola azmyka diýen aýalyndan gorkmaýan. Az, gorkmaýan az. Az. Şeý diýip oýlaýan. Indi men näme üçin bu zatdan soradym, sebäbi men öýlenemok, entek bir ýola zat edip girip baramok dogrusu. Edip bolsa Ýok ýöne sizden öwrenip özüme gerek zatlarymy alyp goýýan-da. Indi ýene şeýleräk soragda durmuşda goýan zadyňa ökünýän zadyň barmy? Mysal üçin aýdaly, ýaňam bir geçen sapar. Berdi halypadan hem soradym şu soraga. O ýerine jogap beren ýerini kesip aýyrdy. Sende nähilek bolarka göreris. Goýan zadyňa ökünýän zadyň. Hawa. Aý şuny goýmasam boljak ekeni, mine kynrak bolup dur diýen soragyň özüňe berdiren soraglar boldy. Men entek başlap goýan zadym-a ýok şägirt. Dogrymy aýtsam. Aha. Toý märekesinde baranda hödür edilýän zatlar bolýar. Şu zatlaram goýan zatdyr. Şu wagt şeýle umuman ýesip-pesde. Umuman goýan zadyň ökünen zadyň ýok. Sebäbi sende goýan zadyň ýok. Goýan zadym ýok-da. Ökünmäge wagty zat ýok. Ökünmäge. Hemmesini alyp çykyp gelýär Hudaýa şükür. Zat ber zat ýok. Hawa. Bir zady edeniňe begenip epesli wagt geçenden soň ökünen zadyň barmy? Arzuwyňa ýetdiň mysal üçin bir zat etdiň aýdaly şo eden zadyň şoňa begenýäň eden zadyňa. Hawa. Arzuwyma ýetdim diýip begenýäň. Emma şo wagtyň geçmegi bilen sen şo zady begeneniňe ökünýäň. O soragyňyza näme jogap bersem men arzuw ederdim. Hudaýberdi Ýegendurdy. Hawa. Şol meni köp toýlara äkidip, kiçilikden aýtdyryp, şu derejä ýetirdi, galdyran Allaha şükür jany sag bolsun. Men şoň bilen ad alyp gidip, ine tüweleme häzire çenlem şu Hudaýberdi halypaň ýolundan birki aýdym aýdyp bersene diýip soraýan kän-de. Türkmenistanyň islendik ýerinde-de gezip ýörüp, şu halypaň aýdymlaryndan birki aýdym aýdyp ber diýip soraýan kän. Biz gepleşigi başlandan degişme diýdik. Gepleşigi çakgarak etsek has hem tomaşaçylara gyzykly bolýar. Iki aýal bilen ýaşamak gowumy, bir aýal bilen ýaşamak gowumy? Indi şägirt oňarsaň ikisi bolýar ho ýerde. Ol oňaryn erkek azyrak ol. I've been fucking hoes and popping pills, man I feel it's like a rockstar. Kommentariýa ýazyp özüňiz teklibiňizi, pikirleriňizi Men galdyryň. köplenç ine Moskwada barsamam siz öýde Hudaýa şükür meň myhmanym postoýanny gapy açyk. Ýok bilýän. Myhmanly-da. Geleninden soň öýdäkem ýetişenok. Ýeke özi. Hemme zady ýuwuryp, dört-bäş nahar edilýär-de. Allaha şükür hawa. Iň soňunda-da ýumurtga-örek nahary çekilýär bizde. Ýagny olam daňa golaý çekilýär-de. Üçde, dörtde. Onsoň ýeke özi indi çagajyklam bar Allaha şükür kömek edýärler. Ýöne men şonda degişen-dä öýdäkä. Gelnime degişen. Er nahar getirip gidende senem bir rugsat ber-ä maňa. Ýene bir kömekçi alaýyn ýanyma. Hem hem kömekleşer. Hem sen sen biziň ýanynda oturarsyň bu myhman aýal-gyzlaram bolýa-da, gelinleri bilen gelýär mysal üçin. Ol oturybilmän diňe hyzmat ýuwup gelýär-de. Sen diýdim, ýene birini aljak diýdim. Sen bärde otur hem dempul bolýa. Ýöne şu sözüňizi gelnejem görmeli hökman görjeginem bilýän. Ýok ony men özüne-de aýdýan degişme esasynda bir degişme-de ýöne al diýse-de alabiljek däl diýýär-ä. Hawa getir diýse-de. Indi şu wideony görensoň meň pikirimçe saňa has hem ejizlänine özüňe-de moş resmi gelip seňem moş saňa küýsäniňi biler belki getirmegem mümkin. Äý ýok. Gelin diýemä başga zatlar getirmek mümkin. Mümkin. Oklaw süpürgi şu zatlarda. Oklaw getirmek mümkin. Mähriban dostlar, siz hem şu wideony tomaşa edýän bolsaňyz, siz hem kommentariýa öz teklibiňizi ýazyň. Hekaýa almak gowumy ýa erbet? Tak, diýmek, ýene bir soragda. Indi biz käwagt şeýle soraglara dogry gelýäs-de. Eje ýakynmy aýal? Koneçno eje ýakyn. Ýagty dünýä indiren enemiziň hijem oň ýerini tutjak zat menä ýokmyka diýen. Allajanam Men bu soragy näme üçin berdim? Ömri uzak bolsun. Men diýjek bolýan zadym ejeleriň ömri uzak bolsun. Bu soragy näme üçin berdim? Sebäbi biziň gepleşigimiziň adyndan beri degişme. Indi bu ýerini özüň geçip-geçip aýyrarsyň. Bir ejeler barada bir zat aýtsam Ýatlap geçdik-de. Hawa. Ejemiziň ýatan ýeri ýagty bolsun. Jaýy jennetde bolsun. Şu wagt görjegem bolsak ýokdy. Bir oglan diýe ejesini göterip Käbetulla alyp gitipdir diýe. Ýaňky aýlap göterip, aýlap Käbetulla aýlap ýene-de göterip getirip öýe getirip onsoň. Allah Tagaladan sorapdyr diýýär-de, oglan. Indi menden ejem yrzamyka, men ejemi göterip Käbetulla gitdim, aýladym, zyýarat etdirdim, ýene-de göterip getirdim diýip. Ýaňky oglana owaz gelipdi Allah Tagaladan. Tüweleme gowy iş etdiň, onyň dogry Käbetulla gitdiň, ejemi aýladyň, göterip äkitip göterip getirdiň. Birje gije ýatmadyk ukusyny ödediň hä diýip jogap berdi diýdi. Dogry aýdýaň hakykatdanam bar Şonuň üçin eneleri jany sag bolsun ene Allajan bizi enelerimizi ejelerimizi razy etmäge mümkinçilik döretsin Allajan özümiz şoň jany sag bolup Allajan şolaryň razylygyny almaga mümkinçilik bersin. Barka gadyryny bilen gowy ene ata. Indi halypa, sen saz çalmaga başlan pursatyňda, mysal üçin aýdaly şu halypa halypaň ýanyna baryp başlangyç pursatyňda saz çalybilmän klawiş basyp otyrkaň eliňe bir çybyjak bilen urlan pursatlar boldumy? Dogrudanam Hudaýberdi halypaň ýanyna baryp okuwdan gelýäs papkany goýýasda göni şolara gidýärdim kiçiräkkäm. Ondan barýan öýünde bolsa saz çalyp halypa-da repetisiýa geçirip oturanynda dogry gelsem dym gowy-da, mes bolýardym. Ozan maňa mikrofon tutduryp goýardy halypam. Özi aýdym aýdyp neme diýip saz çalyp. Şonda mikrofon tutup otyrkam şoň iki gözüm elinde bolardy-da. Şu nädip çalýar şo sazy menem haçan çalyp çalyp şeýdip bilerkäm diýip. Arzuw edip, iki gözüm eline seredip otyryn. Klawişiň basylyşynda. Hawa, nädip basýar, nädende şu, nädip geçýär. Aha. Onsoň halypam her ýerini görkezerdi. Onsoň öýe gelip, öýde kiçjik bulagym bardy meň, kiçijik. Mini. E, mini. Şoňa gelenden ýüwürip öýe gelenden şony gaýtalap görerdim sazy, ýatdan çykmaz ýaly. Şon ýaly höwesler, öz höwesimiz bilen tüweleme höwes. Ýa men bilen öwren. Düşündim. Men diýjek bolýan soragyma jogap bermediň. Klawiş basyp otyrkaň halypaň ýanynda eliňe çigit bilen uruldymy urulmadymy şony aýtmaň aýdarlar şo prikol bize. Ýok urulmady. Hawa sag bol. Urulyba urulmadyk ýöne şeýle görkezerdi şeýt şeýt çal diýip. Beýtseň bolýar bu. Biz okamany diňe samowoçka öwrendik-de. Höwes bilen. Höwes bilen öwrenip, sluh bilen öwrenip-de. Teoretiski bar, teoretiski. Sungat ugrunda teoretiski. Men sungat ugrunda hiç zat okamadym. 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 Diňe sluh. Allah Tagala hemmesi bilen öwrendim. Indi ýaş wagtyň hemmede bolýar. Bir sorag şu wideony tomaşa edýän kommentariýçiklere, agzalarymyza, obşim posmotrçilara. Ýaş wagtyň hemmede bolýar. Bir gyz üçin, bir gyz üçin urşup gördüňizmi? Dostlar sizem kommentariýa ýazyň. Bir gyz üçin urşup gördüňizmi? Bu gyzykly sorag. Bir gyz üçin urşup görmedim. Urşup görmedim. Urşup görmedim. Näme üçin? Ýöne gyzlar meň üstümde urşup gördi. Ony elim bilen aralabam gördüm. Şonuň içinde gelnejemem barmy ýok? Gelnejeň ýok. Ýatda ýok. Indi gelnejem bu wideony görüp senden sorar belki. Kim diýip. Indi sorasa aýdarys. Aýdarsyňyz dogry. Agzybir ýaşamak üçin maşgalada agzybir ýaşamaklygyň syry nämedir? Agzybir ýaşamaklygyň syry şägir esasy agzybirlik üçin birek-birek bilen düşünişip ýaşamak. Gelniň bilen, öýdäkiler bilen hemmäň çagajyklar bilen esasy agzybirlik şondan gutarýar. Düşünişip ýaşaşsaň, ol bir zat diýse, sen bir zat diýseň, onda düşünmezlik, agzybirçilik bolmaz. Düşünikli. Diýmek bu düşünişmeklik. Düşünişmeklik. Aýalyňdan gorkup oň diýenini etmeklik däl. Aýalymdanam öýde uruş bolmasyn diýip neme edýän-ä. Öýde uruş bolmasyn. Gorkma, gorkmaýyn, sylaşyp birek-birege. Seň bilen gepleşigimiz has gyzykly geçdi meň pikirimçe tomaşaçylaryň azajyk kommentariýa galdyrar biz üçin bizi has goldarlar, podpisçik bolarlar, agza bolarlar. Mähriban dostlar, şu wideony tomaşa edýän bolsaňyz size şu jaş ýerde gepleşigiň şu jaş ýerinde biziň YouTube kanalymyza agza boluň ilki bilen. Wideo göwnüňize ýaran bolsa laýk basyň, özüňize berlen soraglara jogap beriň hem-de biziň şu edýän işimize kommentariý galdyryň hem-de indiki gepleşigi şular ýaly dowam etmäge bize nähili goldaw berýäňizmi şo barada pikirleriňizi galdyryp biz bilen daşlaşmaň. Döwran wideo ulgamda degişmede siz bilen içiňiz gysmasyn.